Şuşa şäherine gelenlerinden soňra Gahrman Arkadamyz we prezident Ilham Aliýew şäherde gurulýan täze ýaşaýyş toplumyny barp gördüler. Häzirki wagtda Şuşa şäheriniň baş meýilnamasynyň çäklerine täze ýaşaýyş toplumlarynyň gurulşy alynyp barylýar. 2024-nji ýylyň may aýynda ilkinji täze ýaşaýyş toplumy, 2025-nji ýylyň may aýynda bolsa nowatdaky ýaşaýyş toplumy gurulyp ulanmaga berildi. Şeýle-de häzirki wagtda täze ýaşaýyş toplumlarynyň gurulşy dowam edýär. Şoň bilen baglykda ýurdumyzda da ýeri şäher gurulşy taslamalaryny ägirt uly maý goýumlarynyň gönükdirilýändigini bellemek gerek. Şeýle-de Gahrman Hazar Kadagymyz bu ýerde bina edilýän meçidiň gurulşygyny dinledi. Täze meçidiň düýbi 2021-nji ýylda tutuldy. Meçidiň daşky bedeginde Şuşa şäherindäki gadymy meçitleriň bedeginde duş gelýän geometrik nyşanlar adyklyk eder. Meçidiň gurulşy bilen tanışlykdan soňra Gahrman Arkadagymyz hemde dostlukly ýurdun prezidenti Geydar Aliýew baradaky surat sergisi bilen tanışdylar. Merkediň binasy milli derejedäki binagarlyk ýadygärlikleriniň sanawyna girýär. Fergide Azerbaýjanyň umumy milli lideriniň ýurdun durmuş, ykdysady, syýasy we medeni ösüşinde bitiren hyzmatlaryny şöhrelendirýän fotosuratlar, resminamalar hemde video filmler görkezilýär. Geydar Aliýew Şuşa şäheriniň ösdürilmegine de uly ähmiýet beripdir we bu orada ýygyderli çäreler geçiripdir. Soňra Gahrman Arkadamyz we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew Şuşa galatyna bardylar. Döwlet ähmiýetli binagarlyk ýadygärligi bolan Şuşa galaty 1752-nji ýylda Belent baýram üstünde gurulypdyr. Gala dürli medeniýetler we halklar üçin möhüm merkez bolupdyr. Iki dogonluk ýurdun taryhyna nazar aýlanynda umumyň köpdigini görmek bolýar. Türkmen we Azerbaýjan halklary ençeme asyrlaryň dowamynda öz bolşy baý medeniýeti döredipdirler.